Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar, idi dinleyenler, hormatly tamaşaçylar, hormatly YouTube kanalym, mehriban agdalary. Elbetde bugün geçirilýän täze sanyny tejen etramyzda, tejen şakar çetinde, hanedeti kafeyinden bizim Ustad Garipamyzy bir mihman hökümine çağırdık. Elbetde menden öňürti bir näçe dinleyijiler haýyş etdi. Elbetde kimdir öýdüňiz? Meşhur Halipa Asymy Söýün Hojaberdi. Halipa goýmaýardylar. Canı tamam. Goýmaýardylar. Awa ilkelen etedim başyna Halipa atty minnetdarlyk bildirýän. Awa bir sözümi riýat etmediňiz, haýyş etdim bir Halipa geçirilýän täze sanyny bir tez bilen ýada edip geçenki sanlarda Halipamyz Kakazan Nuri film awa Malik Gubay film ýazyp etdik. Awa toýlamanäni ekibi bunym seziler. Indi bir gitmeşiň başynda bir mümkin özüňiz bardy. Bir kysgaçyk bir nyktak geçdim. Ullu karşysynda durmak hukmanlygy ýok. Awa nide dogullugy, näçinji ýylda dogullugy, maşgalagy kysgaçyk aýdyp geçäýin Halipa. Men mara dogulun ýermara öňküde häzir bir program halkary bagda hem bir program halkary. Bismillah. Doguldum. Awa onuň özüm ýaşlykdan mektepde ikide Kur'an çat başladım. Özüm akardiýony öwrendim. Soň men Halipam ýa-da Kakazan bir başy bar. Ol Lelin halkyndan. Ýa-da waga. Halipam ne? Halipamdyr men. Halipam. Men 9-njy klasdam meni akardiýon çaldyk, toýa urup duran oglan şol. Ýa-da Halipa ýanyna gidýärmi? Hawa men şoň ýanyna akardiýon çalyp gidýärdim. Onuň wagtda men özüm barda aýtsam men gatwar aýdymçylyga bara barda höwesem ýokdy. Men bagşyny ýanyna saz çalman gowurýardy. Ýöňem. Hawa. Onuň ýene ýa Halipana ýylyrynsa adam ýa-da ýa hiç biraz oda diýýärler. Şonu käwa diýin jalmak üçin bir aýdym ýarmaýdym aýtdyryp şey maňa aýdym öwredip. Umuman men sanat ýoluna urup duran Halipam şonu. Ýa-da Halipa şonu. Ýa-da Halipa men gat hormat goýan kändatlar öwretdi. Hütdatlar öwrenim. Ol wara gaty hazinada ol ýaşyna teretmeden bir ýyly bir şeýle bir bara bir da urup durup nemeden wara bir nähiliğine şu aýdymlar işläp dinletsen de bar Halipa şunlar diýen ýüz gorana go. Gonaýdy. Ya gonaýdy. Olan aýyny üçin ştaýyn şeýit meleken. Ya bulaýdy bulaýdy meni biraz repetisiýet onuň aýdaýyn meleken diýip. Şeýit şoňlar bara nemeden. Ol Halipamyz we Kakşynadar. Aha. Ustad oglan. Söz ýok gaty. Kakşynadar sizden ýaş ulum Halipa. Bizden ullar. Ýa-da kiçi bizden ullar. Ol ana oňum ýanyna saz çaldym men. Ol bir ýerrek döwürden udarny çalýan döwürleri ýakmen ýa maksat. Aýdymaýdyan maksat hojaberdi. Kakasy bar. Nar Muhammed inimi. Aha, maksadyň kakasy. Hawa. Bana 4-5-nji klaska ay boy gittikden şonu maksadyň kakasyny. Hawa. Udarny öwretdim. Aha. Ondan bir udarny içinde bardy, ol armiýa etmeli boldan oňa öwretdim öýdenemek. Onu etgülümde hemçe dol. Onu Kakşynada şonu gelip alyp gidýärdi. Eýleki o wagtda köp bloklarda ritmler ýok, ulaga ýok o wagtda. Ýene şu ritmler halkaýyna ritmler ökde şaly boýuna gören däl de ol. Soňra Gowçalýada. Gowa ökde de. Onuň soň kalawy şem öwrenler. Men özüm makam çalanak, onu blok öýde durga gitsem, ýerimde şeý öwrende ýene kän toýada da onu höwet etmekde. O ýoksa el syjydyr, çalýar, şu çaldyrdan çalýar ýene. Da. Hawa. Şeý şologlan men sanat ýoluna urup duran ýa-da Halipa. Jan tawalsyn emri uzak bolsa men o gat hormat goýan. Men Kakşynada ol ustad oglan. Ýatan ýat bolsun ýokun. Umuman bara Amandyk Çarif bar, Nuriyat Toqqaýew goňşym bilen bir kişi we aramyzda
Hawa amandır çağırma. Nuriyat Tokka aman nurçar bilen bir dörücülük tökgeden etmek bir maslahatlaşmak nesip etdim alipası. Yo biz var anemi de yani Nuriyat'dan öýüne bir kiçirak oğlan tapdy dip wagtymda akordiondan öwrenjek bolan wagtymda gelýärdir olar öýümden aýrylsaňyz da. Cumaya Murat gelirdi, Koşoluk gelir, Sahaba gelirdi, Çarpı kimde var. Ay oşum olur var gelseler ondan sonra ne bir oğlanla başkadan soň sağlarını dinleyecek bolup odan yönetim Çarpı kimde bilen var men Gökçede bir kil okudum men Bagda edip çok hakikaten doğru olma bizle katnaşdyk. O hakamda bilenken katnaşdyk çörek içdik. Hawa. Muman sunwat milyonerlerin anlatyny yetmek köpüne şolardan öwrenen dağıtlanma da bilen. Inni halifa mümkün soruma bir jogap bermen haýsy diýen siz sazamna akardion çalýaňyz. Aýdym aýtmak diýilen nämen esaslanyp aýtdyňyz. Öýlem sizin bir ýoluňyz, sizin bir Türk tomaşaçylarymyz üçin bir ýerlikli bolar ýa-da stiliňiz diýilýär. Seýrek gelýär stil. Hawa inni bir zat bolýar. Ýa-ni ýa-da halipan ay inni on kýaly aýtmaga mümkinim däl. O gatýar. Ýa-da. Bu ýene bir şey näme bolýar adam köp ýoldaş bolsa şoň nimeti biraz tähir edýän bolmaly. Ýa-ni ýa-da halipan inni Cigim aýtsaň aýtdyň öz sesini bilen aýtdy. Hükümedi ya. Diýen da men tawurdun jan tawur men maňa köp zat öwretdiler. Ol näde? Şalypada. Olum muman men diýjek bolýanlarym sunwatda var. Ýa-ni bir zat bolýar. O ýere köpçülüge barýan olin ne pata bermek tak diýip bir gurrunmada. Aha. Onun hani paşuma pata berayda diýerler de bir zat bir aýdymça da bir bagşy diýilip hormatlaýarlar ta ol halipa diýip o arada gurrun ýok. Ýene bir aýdymçy. Bir onun men çünkü bugün için edýän on pata berdiler ýene Bugün için etmek dogrumusal. Aýny bara Türkmençilikde bara näme buğdoýnaň bolmasa buğdoý sözüm ýokmy diýip bir nakil barda. Ondan soňçy men az bir zaman talip edýär. Sözüm bilen bagsy. Tomaşaçylar aşagyny kommentara ýazman gaýrat edip halipaň sözüm bölýänler diýip sebäbi açyk gitmesi bir dartgyny gidermek maksady bilen halipaň hiç şatan sözüm berip bolma. Siz özüňiz patalymy? Men patal bolup bara nähilek. Ýani men gidijikkem men bir ejim neme kakam bir ayarlagan mal urşyly. Hoatlar ýani ors döwürdiler ýa-da. Döwür. Ýöwülýär da barmak bolanakdy. Onu şo qarry ene garrajym. Men 5-nji klas, 6-njy klas. 6-njy klasam kakam aradan çykdy da men uňullar bolup galdym. Onu şol meni babagamlar diýilýän ziyaret etdi. Saňam pir diýilýän. Bu baramyzda on köpürtünde adam ýakypdyrlar bir gaýykdan geçirýän bir buljadan bar eken. Şoňly o gaýygam deşik. Mene bedrewle sugul boşa diýen olam troz çek derýadan geçirýärdi. Şeýdip şoňa ziyaret etdi. Ýene nämen ýa-ni ýanynda ýoldaş bolsam ýa-da o halipadan aldym pata. Ben sorýarym. Hawa. Men köp ýoldaş bolanym. Onuň bir köp adam bilen boldan her adam bir häsiýeti bolýar da. Şoň üçin şu her häsiýete ýoldaş bolmany meňe ýa-da öwretdi da. Şu halipam öwretdi. Onuň ýanky patalyk barada men Qur'anyna da nurum bir halipa we ustad. Aha. Men şoň Saat Qur'anyň atasy bolýar, dogrymy? Saat Qur'anyň atasy bolýar. Onuň şoň beýaşyn diýip kakat we men şolar bilen türkçeşdim. Saatnyň kakasy. Aha. Ýani çamman diýýär. Onu nerekde boldy, onu köplen. Bular bilen men şu taýlar toýa bardym, şolarda ýatyp durýardym. Be. O şolarla gatnaşdym men. Qur'anlar halipa bilen men şolara barmama sebäp bolan bu ýerde ady bol bujuk balkan, näsöpket balkan ogly
bölümü söhbetçan güýçli bagşy oglan. Tutar söhbet barka. Ha. Şoň kakar öyle. Kakasy şoň kakat bilen şoňa nimetine ama şoň kakat sebäp boldy. Ýa güç galypy. Da. Ondan soňra barýatny 55 mady ol gyzykdy. Saat salya. Ay opşam öwre diýetden usta şeýledir. Füýjüdad bir gede getmeli. Ondan soňra fata vermek barada gurrun bolany bile diýen barada näme diýdi. Şu wagt diýdi. Kim diýdi şo dedi? Gurbanyna da halypa. Aha. Şu wagt bir ýerik barýan ol fata vermeli. Şuňa fata berken zat diýerler bolýar. Aslında söýlen ýa her fata vermek üçin ýedar kanda bolmaly. Aýtdy. Nasıl zat çyndy. Şu fata verýär gowy üçin edilýär. Ýöne aslında şu Ýeder kasymda sunup bolmaly. Ay şu kär diýen bolsun, ussa bolsun, sadan bolsun, şahyr bolsun, başy bolsun. No şonda diýenler, şu diýerlerden ýitler bir öýden ýalyna wagt berip bilýär. Ay ne etdim halipa. Indi şoň diýenler men onu bir de gurrun berip salgan emedeme. Bunu men diýjek bolýan şu hak aslında hakykat şol bolmaly bolsa şeýleken. Ýöne babaganlardan şu aýdym pirmi baş şoňa gidýärler, ýykylýarlar. Düşündüm. Garanym Allah'ın bermegi gerek. Her bir zady bara Hudaý her kime bir zatdan berýär-de. Onu sağlam şoňary aýdymam şoňary. Ama hemme her türlü bizde her hilne sabır sarıp şoňa ýomut näme ýollar känä. Indi Başarmaňy düşündüm halipa. Sizin jogapy nähil berseň men şeýlere kabul etmeli bolan sebäbi netijesinden halipa. Forum menden netijesinden. Indi aslında men mihmanlara jaň edýän. Käbir adamlar şu gepleşikde. Şu gepleşikde jaň edermi ýa jaň etmen öýdary urunda şolaýarmy? öýdary urunda şolaýar. Bolýar halipa jaň, bolýar. Ön halipalar sorandyr edendir bolýar. Bir şeyleneme daýar. Jaň da boldy halipa. Edi obam ogodan sen ogodan diýen aýdym. Näme lektordy? Näme esasyny ýazdyňyz? Öz aýdymyňyzmy ýa halipalardan gelen aýdymmy? Ýok, on şu 88-nji ýylda 89-njy ýylda şu obamda toý boldy. Şu da bayram geldi, bir magazyň şoğlan bärdi. Şol taň toý edenler. Şoňa beherdenler, beş wökdi. Tanadyk bile ady başga bilemem. Çanadı başga bolmam mümkin. Beş wökdi diýen ekenler de ýürgün ady eken. Şoňa bile toýda bolum, gajak çal. Katgo başga bolan eken. Rejewski ýol, aýym çalmaýanlar ýok. Usad oglan. Bunu şol bilen wara diýje bu şol mihman aldım öýde. Şonu oturup aýdym, taýin edildi şonu. Bu hakym taýyrda galan dutar wady, gara dutar. Şunu çalyp görsene sen. Şonu onun şunu çaldydan şonu bir ýydawam diýen aýdym dinlendi da. Men sedim bu word mano. Sen söýün şunu aýsana şol aýdym. Men olaýdym saňy aslında homma dagan aýdym eken. Homma çelin. Ha. Onu menim o Sendiri? Mehmet Seydin, Şahir Mehmet Seydin. Onun aslında men onun ol wagtlar bunlar bu wagtlar ritmologlarda olan ritmi ýokdy. Men dedim bunlar edip aýdyp bilemem. Ay sen öýdüm çenäýdi aýsaňam aýda şulay menden ýadygar saňa diýip. Onu muny bara öýdüm çenäýdi aýtdy. Bolanyň aý toýda da isleberýär. Ondan ayşan istrada geçip son rahat ya verdi. Ayşe sonunun elinde olan Men pikir etdim men öýde adymda gurulýar. Öýde adym Mehriban Tomasosra asalyny ýazyp maňa gaýtma. Men olaýdymy halipa hommatçylyň aýdynyň öňe bilýän ýöne. Men şu söýün halipadan gerek jogam almam üçin men bilmeli gasalyp soradym. Sebäbi estrada geçiren söýün halipasy öýdýär. Dogry da ýalňyş bolmak gerekmi? Onu näme söýleýdimi?
Şutada mümkün mürdi? Mehriban tomoşaçylarymyza bir beýan edip berdiň, ýerine ýetirip berdiň halipa. Başardı. Sağdan namaz, ağamız, halipamız, gelip Murad ağa we bilelikde. Mümkinçilik bolarmy halipa? Başsyna. Halipa ömrüňiz okmasyn, ogadan aýdym ha. Eser gowuluny şondan hiç ýeri ýadan ok. Dogrymy Halipa? 94-nji ýyl ýa-da Umyt Bagşyla tananýan Durdymurat berdi. Yalqa Halipam, Yalqa. Tutarçy, Yalqa. Ha, aýnylar ýazar. Aýnylar ýazar. Orada Halipa ýalysam, ha. Onun şoň aýdym bir ýaz getmeli boldukdan onun şoň aldy. Orwanlar Halipaň ýanyna bardy. Onun bilen beýimjan senmidi bara Recep durdy Halipa. Recep durdy Begenç. Aha. Senmidi bara şondan aldyňyz. Dogry söýlenýär şo. Recep durdy. Şoňa go bilýändir. Ay bol ýa diýmanyň ýejemin ýa güç kalýy ýar ýeje pravda halkym ýaşaýan eken. Meni o tanamak ýöne güç kalýy tanýan eken. Onun bar ýeje tudurşondan tezden aldyk. Süleyman Garabayew hem Bedwas diýilen instrumentin ýagny medaýan wagty şoň ýazyp berdi. 94-nji ýyl on estradaýa çykdy.
2006'da da yine Homma Dağan Nara Menli bir aydın vardır. Onun 2006. yılda Beher'den ne Hingil'in başında olsa bayram çıktı, Hingil'de bolmalı olup Bağlı Ayhan'da. Şeyle mi? O şu tayda Bağımlağa deyip bir mektep direktörü var iken. Tanıyan ben Bağımına gördüm. Atkovadım. Atkovadım. Onun benim bundan haiş ettim. Bağımlağa deyip Homma Dağı Bağım deyip, Homma Celil Halifa. Aha. Bağım deyip yani yarav sorarken onun son bir minliydim. Son Halifa'nı görünmek benim. Göresin öyle. Görürsün meliyasın. Aha. Diyeyim sağ olsun. Ekti bardık. Ay değiştiler. Yarav sorarken görülük haral hiç bulup durup evin. Onun bilen bağımına arkadaşımın atecenler falan var. Aydın dinlemek ziyada değil. Son adını bilecek geliyor. Bir çıktaki aydiyan bir şehirde var iken. Adi almışsana. Onun bir gıcak çoğulanın oynamardık ya. Kurvanlı Cenif'in gıcakçısının oğluydu. Yaşlı adam, o adam var iken salamlaştık. Bice bağımına öyle var. Onun eşlur diyen orta deydi şu şehirdim var. Sol ayıp verdim yankı bağımına. Bir oğlanın adi almıştık. Gel onun aybul var aydiya hem aydımlarım go. Teyan aydımlar edip durmada. Onun sunar menin ayıttı olin. Benim haiş ettim. Halifa dedim. Şunlara şulaydım diye. Dedim beraytan dedim. Oğlum sağ oldum. Ona bulaydım ama Homma da şunun yasağında. Koyan tüyücaydım bıraktı. Yani ben öldüm. Bir şey var çekincemlik oldu da. Bak. Hava. Onun ayıp şadı. Gördün ha Homma Celil. Hava. Vay be. Nara menin tüyden aldım da onun. Emin var abi. 3-4 ay aldı utardan iner bunu. İstirahada yapıp göreyim dedim. 2006. yılda istirahada geçer. Oradan tuğulum halkın arasında kovu yere diye hem bakışlar. Niye de burada adaydı elmalıydı? Şol Narame'nin sözleri after var mı? Yaşam sözlerine hemen doğu hayıtsam falan gidip ne şol oğlanın soramandım. Yani after yadan ne misin? After yadan bulman havalı. İnni men qıynandır yani hatta Halifa. Ne mesela şey halk aydım istil salniyadan tomoşaçılara bir yerlikli olur yalayda tümgeliyadır düştükli olur yani. Halk aydım istil salniyam narameni halk aydım deyip ağlan ediyorlar sonra. Yani halk saat hava halk aydım deyip ay halk saat ne mesuliye olmamış. Doğru mu sor? Beni ne doğru yaptın Halifa doğru mu? Halkaydım mı? Aftermam söyleydim. Yeter. Afterbar oldu halkaydım mı değil ne ama. Afterbar ne oldu? Halkaydım. Halkaydım denem da. Sözlerim halkaydım diye yerlimi de be. Ben ne için diyen değil mi? Sena 2000 yalnız sen elden 2016 ya 2015'te. Yani Adana'da oturman berdi bir aydımçı. Kovam yerine yetirdim. Narame'nin aydı batıyor. Onu benim Allah'ın ettiğine mehran mihmandan kadırda ben toyda alıp barcı. Ama davaramız odan aydımlar bunu plan işte o medyada attıydım bunu. Onu bulam. Ben söz koşartı geldi. Ama müstahide dedi. Ama Türkmen halk aydımlarından devam etsek dedi. O zatların doğru etti. Sağ olsun. Homma Celil aydımı dedi. Onu istirada o Halifa şimdi Töyün Hoca verdi. O istirada geçirdi. Şu halk aydımdan aytsak dedi. Şu toyda ben aytıp vereyim dedi. Ay halka medinetti kolladın aytıp bollu olur. Benim dostum dedim şu halk aydım. Değil olaymasın o dedim. After bağın halk aydımı giyriyen nedir dedim. Ay dostlar dedi 2000 hisle 2000 takdir olatları cevap verirdim dedi. Halifa'dan aytıp gidenler de halk aydım dedi. Aynı benim onur o cevabına katır göğünüm etmedim, atam görmedim, den düşman vardı. Sebebi men yanlış olaymasın deyip arad ettim ben. Onun ben bu cevabı Saat Halifalar Türkmenistan Halk Artisti Nurallah verdikten aldım doğru cevabı. Türkmenistan Halk Artisti
Akmurat Sarif'ten aldım. Türkmenistan'ın halk artisti Profesör Yolaman Nuriyev'ten aldım. Ay halifalar bilýändir. Gerek çok abi. Ondan şu cevaplar aldım hemen. Hanife. Şu cevaplar alam dedi. Yedir 10 kun oldu. Ben şu aydın çacan ettim tadı. Yadıma düşen ben dedim. Flancayla kim falan dedi. Toyda olduk dedi. O toyda oldum dedim. Sonra şey dedim o dedim. Hava dedi. Ondan plan Hanife şey dedi. Plan Hanife şey dedi. Dedim ya olan ne doğru mu kan dedim. Olan kama ne doğru değildir ay dedi. Yürü savunsun falan. Değerli olan katı doğrudur. Hep olur. Şolar bile aýdyşyp saat çal. Yoldaş bolan adamlar da olur. Biz ýa-ni mi? Hajarım. Ýerden el olaydım Halipaja. Hajarım bana nähilikin bir olan bir haýyş edilen goşguda. After'ı bella keçip bilýärmi? Yo after'ı bolup bana Aydymyň sözleriniň eýesi joklaryndan. Aydymyň sözleriniň ýa-ni nähilýän. Hep o da şoğlan olan. Aha. Bunlar bildiğin boşluğu. Bunlar aydın boşluğu diyenler artık benim adım yani Hacer. Aha. En bolya dip kut kuatla piyezim ilkayanu. Buna giyicisi bu tarar. Ne yahim şunlarla bolorlaydı. Yazık. Yazık. Ay bak. Yetseki top poget piyadalar. Başka yaşlarından yeni var gör. Ondan 10 tek ay şey ettim bu an. Halife. Aylanayım. Ama. Şu ayrıma adı aylanayım mı ya? Aydımın içinde sözleri geliyor. Var ya neme? Man aslında var ya İsa var saydı. Aha. Ülke. Hava. Bir nazar ağam koşuk. Dikenle son nemeler. Aylanayım. Hava. Min doğru var ya aydında ol kendi kütle deken o. Yani min bir bara İslam kütle. Yani Mehmet deyip bir muskan doğulan var. Şoň bilen bir oturdukda Mehmet Nazar hava. Oğur atadı. Hava şoň bilen yazdygan. Ha. Aylanayın. Onlar ipi mümkün o yerine getirip bereyim. Onu getirer. Onu etip olsa başardığımızdan. Birin kelaminin yoktur meni senliktiyin. Bağra basıp bana diyen dillerinden aylanayın, aylanayın. Bağra basıp bana diyen dillerinden aylanayın, aylanayın. Boluduğun balasın yürekten çeyen. Meni bu dünya inerin Kâbem senden aylanayın, aylanayın. Meni bu dünya inerin Kâbem senden aylanayın, aylanayın.
Şu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Şu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Gecelerine ahlar çeken uklamalardan aşıkan. Sallan çağın bağın çeken ellerinden aylanayın, aylanayın. Sallan çağın bağın çeken ellerinden aylanayın, aylanayın. Şu dünyada ömür süren yıllarından aylanayın, aylanayın. Kovadasın maral yağarma meni. Neçinci yılda öyle Halil Paşam? 94-nji ýylda. Men onu yılına aydıp biljekkä neçinci ýyllardadygyny ýöne Türkmenistan halk artisti Hacı Alman Mehdi. Senin öýüňi Halil bolup şo aýdymyň başynda durmagyňy onu soň kim mady? Mehmet Dadar. Zaramadı ýalňyşmy Mehmet Dadar. Hawa. Nebe? Onun kim mady? Goncalar mady? Aşamada var bir taýda bilen. Onun akmal Mehmet Nadar, Mehmet canım. Mehmet canım ömrüňi ýoklarynda hurmaty hormaty bulunur. Sen kwartirasyna otyrdyk onun, ýani hajam geldi. Aha. Onun Gonç var, Gonç Akmal, Gonca Akmal, Gonca Recep. Onun eşimgali oturdular diýip onun studiýalardan dur Mehmet canım. O hemme de var. Onun şeýle aýlanayın rahat ýadarlyk oturduk, onu hajam. Hani padi davay törüňe ýetdik için bir aýdyn ýak göräýin. Gonca taýda. Gonca taýda. Aha. Benim o wagt birazjyk bokdum. Nemerakdy. Onun ne hajym tuğlama da ala. Şawrunla. Stüdyo. Onun benim Petrakton'dan aýtjak bolýan olam hani bu ýeterdiňmi diýip. Bir geçip aýtsan aýdyp var. Aýyn şu taýdan başyny aýtdyrdy maňa. Onun daway näme aýdym aýdaly iki bilýän ama ben maralym aýdyp göräýäli. Ay bu her korkutlu diýär. Taýda şey aýdyldy da. Näçe ta hacym täwäp boldy şonu hacym. Yani halk tomaşaçylyk gowun kabul etdi. Ha, onu aýdym gowy. Mümkin bir betçin aýdyp ber Ali Paşam. Aýdym bara, mümkin taýsy. Yıkıldım oturup oğan çetinle sen tüllüm kalıptır kağı katına meni taşlap gittin zuhan vaktında Oğudaşım maral yalvarma meni. Tamam. Söyleyeyim Ali Paşam. Canıza vurdum. Ay muman keşfine aşık olup bakarım söyledim seni. Adına aşık bolup bakarım söyledim seni. Şolaydım üstüne kıyık kız dur geçer Ali Paşam mümkün mü? Ay bir zat bolýar da ana şu wagt ýaş wagtyň ara aýdymlar misal üçin hukman bir zat bolup däýerlenim. Näşe wagt men Kurtaň aslında gelin bolupdyr. Şolaýdymlar ýazdım. Göretim gelýär. Sevgilime min beşgödel. Sevgilime min beşgödel. Men diýjek bolýanym ol hukman bir zat sebäp
bilen bolup biler ýöne. Bolmanan döreýär diýär. Bolmanan döreýär bilýär-de. Onuň bir nähilek bolýan. Mesela üçin bir toýda sen köpüň adamy bolsaň her hili bir nemelere bar ýa köpçiligiň içinde iýilçilik bir. Ha. No ilim içinde her hili ustad adamlar bar. Bagşy diýilýän bara bagşyň gorkmaly adam dinleýji. Yani bagşy diýen dinleýji de. Hawa. Hawa. Onuň sen şolara ýaramak üçin sen elinde bar etme. Sen şolara ýarap bilsen sen aýdymçy bolýar. Sebäp bara näşwat dinleýji diýilýän gaty nimada sen şo derece ertgen şo dinleýji den. Şoň üçin bagşy diýilýän dinleýjiden gorkmaly. Gorkmalydygyny inni muň alimy düşünmelerle indijek bolýan şolar öwün bile arşada galyp bilýär. Ketede düşüp. Ana. Sebäp dinleýji özüne gerek alat gelýärdi aýdymçyda. Doğrudan mı? Şoň üçin dinleýjilerin gurgundan turup bilsen sen aýdymçy bolýar. Halipa. Hawa. Humayım aydym. Hawa. Humayym aýdym. İnan arada dinledim, bilemokdum, sen aýdyrmady. Hawa. Olmara nime bolýan ki bir owamyzda bir taňgy diýip ýaş oglan bar. Boş ya. Onuň şuňal bir gün geldi de şuňa dukarda diýdi, maňa diýdi, bara şulaýdym, goş gelip aýdyp berdim de. Bilen bolýan diýdi onuň. Bir nemede aýdym diýilen adam alyp garyp korona. Göne bolýar diýmeler ki, sebäbi şuna gakgörüňe täsir etmese bolýar. Nemet onuň mara nemede men köplen maslahatçymyň öýdäki de oglalan çağaram. Onuň bilen mara aýdymlar gowolmasa gow dälip aýtdy ýa. Ýani gowolaýanda gow diýenakda iýil baha berýär. Kıymetlen iyi aýsyn, men aýtmaýyn. Alipazam. Sizin emin adam kıyınrak eken. Hawa, aýdym, kıyynam da, oňar bolsa kıyynam da, sebäbi dogry diýär. Ýalňyşylmak mümkin. Hersine gow diýse ýa, eme diýse, gow durup aýtmak mümkin. Şoňçy. Hawa, her bir aýdymda şoňalykda. Nedinlermi? Onuň nisip bolsa, ne başardymdan. Ehran tomaşaçylar, ehran illeslere geçilen ýolun täzanyň Ustad Halipa we Sevin Halipa, Sevin hojalar diýip ödürüzüň degişli aýdymdan beri Humayym. Elbetde taňy sagaryň sözlerini Sağlam Halipa öňünkä. Hawa sağlam şunu istirada ýa-da ýerleýdi çeýip ýazykda. Sağlam Halipa. Onu näme mehruanly dinleýän diýince öz pikirini diýýär. Durmuşum için sarap olur. Ayrılıktan bir yaş til bolu aktı. Gülden akan yaşın teveb olur. Ayrılıktan bir yaş til bolu aktı. Gülden akan yaşın teveb olur. Sürmedim o dişine kıytımda. Ben kim gidimi özün bilsin de, min günahli senin günahsız bol. Ben kim gidimi
hali senem günahsız boldum. Bana yalan söyledin. Benim ayrılmana sebep belledim. 17'min tufan şimalı buldum. Benim ayrılmana sebep belledim. 17'min tufan şimalı buldum. Gülün kırk şeyle inayedin sen, günün nuru ayın cemalıdın sen. Ömürdüne tanıyın hımayedin sen, ben sen övenin hımayı buldum. Ömürdüne tanıyın hımayedin sen, ben sen övenin hımayı buldum. 17'min tufan şimalı buldum. Hani bir näçeden qysqara soralar we qysqara bir jogap berip bilseňiz bolýa. Ulugrak aýtmak gatyr derulda. Ýok aýdasyň aýdym hali. Sen pata alan aýdymçy. Hawa. Pata beren şagirtleriniz barmy? Men mara doğru maýsam men pata berdiýenlerinden şu aşağıydın ya bağmagan marjany ekitip gelýärler şonu bolýar. Sebäp bara aýdymyň piri, sağlam piri de. Hawa aşağıydy. Men öwgünüme jaýla hem şol jaý. Ýöne men ol ýan kirýänim de sen bu üçin edersin ýöne sebäp hata bermek üçin bir oňaly nime der. Men özüm maradaydım. Başladım. Şimdi öz adımdan vurdu. Öz adımdan. Men sebäp bana häzir şol şey diýenlerinden men bağlanmarak ýa aşgadyna aýnap ziyaret edip gelýärdiňse bana şoga boldy. Şimdi indi men näme düşünýärdim? Adam göwün için ediler diýilerim. Hani şu göwün için etmeli diýilen dogry mı ya näme dogry mı? Eýwara Mene näme dogry tapýan şonu? Ya dogry mı? Hem Türkmende var bir zat bardy. Buğdaýnaň bolmasa buğdaý söýüň ýokmudy diýe. Häzir adam düşünse gowda, düşünmese sen şoň göwün ýykmalyk üçin etmeli bolýar. Ha, on göwün ýykmaly. Ha, on göwünni ýykmazak bolup öz göwünni ýykyp ýalan söýlemeli bolýar. Aýny neme de öz göwüni ýykmasaň dost göwüni anjar diýär. Şoň üçin onuň gelen adamlara şoň ýalyp mene şeýler kirýär. Düşündüm hadi onu sizin jogagyňyz hadi. Men siziň näme dogry diýip bilmeýän, hiç de diýip bilmeýän hadi ýöne men her tarapdan soragy ütgepmeli bolýandyr hadi ters düşünmä bar. Ýok, tamaşaçylar hem ters düşünmä bar. Umman artistler ne tamadalar, bagşylar barada bir gedek Türkmenistanyň halk artisti Ataylı Gariyadi Halifa. Hawa. Şeyle bir gowurun garatda.
Onu benim bir toyda gavat dedim, ol men tanana ama. Bir restoranda bir toyda nemetden onu tavoldan aytdım, men onu yarın düşünmeyarım, ol men tanayanım derdir yana. Men sonra dedim, Halipa sen dedim, arada televizyonda şeyle bir gurur etti dedim, savur tanır yakar. Ol var şeyle bir suratlanırdı da artistleri, bağısı değileyen, aydımçı değileyen, tehellerdi, ezelip tehellerdi. Şeyle bir nimetli dara. Bu var yani. Ne biram Türk Snap nadar tip bir bağışımdı var. Türkmenistan halk artisti. Halk artist. Tuğulum. Men bana bir oğlum var. Aydım oyun boşluları okuyara. Təsirlərini ha. Təsirlərini. Şöyle olan. Men doğrusu bir qavadan görürəm. Yani şeyle var. Qatı. Halipa men Türk Snap nadar bir sunatda dostum men. Ağam hem qatı bu olan. Kendi dalaşlar bir. Var boşluları idarları okuyup o da dediler. Qatmala dedi. Atayırlı Halipa da sonunun günü. O adamlar var. Bir qavat yıldan onlardan kehem adamlar. Onlarda var. Köp zatlar var. Qatı, güçlü, köp olan Atayırlı Halipa diyen var. Şun öldüm köprek kuruluydu. Köp zatlar şunu ağladıp şunu bilmeli. Nesip Bilen. bolsun. Men yani siz parta veren şairtlerine bağımlı deyip sorumun esasını etcek qolyam. Size riqqini diyen 4 tane aydımçı var, men adını aytıp bileceğim. Hiç mi sorum öyle men bileyim. Mene gün meşhur aydımçı var, Kıvanç Alıcef. Ama meşhur aydımçı var, Devlet Nur Muhammedov. Ağa Mehmet, Sapar Muradov. Ondan Maksat Hoca verdi, öğüt iniğini. Yine men kim aytıp bilen şu temadan? Toylu Bağdarov var. Toylu Bağdarov, ine. Toylu Bağdarov. Şimdi men diyecek qolanlarımız şu kardeşlerimiz, dostlarımız, eğimleşlerimiz, men eğimleştim. Sizin hem aydımlarınızda, kabir değişmelerinizi, aydımlarınızda, umman kat yakın ediyor şöyle olanlar. Hormat olmuyor. Yani şöyle hiç senede pata vermek orada. Yok, men yankı diyenim da yine men yankı toycanın bir ağası vardı. O neresi oldu? Amancan. Ol xatam mara bir uzattı. Bir aydın çıkartan izgelekti de gelip yaltanman sonra nemi de oğlan. Oğlum size öykünüyor. O katı öykün. Ol var kâvr adam sanana ama men kesin bilen onu. O neresi fakir oldu. Katı men diyat ha? Ay ol var malades. Bir oğumaydı yani. Oğlum izgelekti de şeyle bir aydımın bolsa yok annemin. Men şaşa keyin toya vardım. Bana var halk aydım aytmana şu men şaşa tebe bollu diyemem yanlışman. Bu tayda Murat deyip bir tama doğulan var. Men şaşa değil mi? Men şaşa da o. Bu oğlan var katı şeyle bir nehil diye. Bir mihman diyor, şeyde bir bana katı kentçe çörüklerin olan. Bağış bol pargan, son oyunda kim vardı yatayım. Oyunun var, çörük yemedik bağışım mene bileyim ha. Katı savunun can, savunun imansan, katı olur. Var mı ayet? Var, şu adam var. İmrada canı savurdun, tuğramına bir neyse, sonra diskarlar, halifalar, uğratlar aydiyan, orada özümden halife olmalı. Var. Diyor, katı can, savunun. İnne halife, inne ne aydım ayet versin? Men var bir nime var. Men bir devlet bir doğa olanım var. Bir yani tezenin Tibet Türkmenistan çımal şöyle. Şunu yaşa özümüz kandı olan bilet toya da gittik yanımda sağdım çaldı. Bunu men bir saatlik deyip daim ma geldi stüdyoda işliyor. Saat. Saat ne familyası? Mammir. Mammir. Tamam, men daim. Ha, saat. Tamam.
Sattıksan ha, mesatlıkın köpü hisler etti ya. Ha, ya tuğlama mana. Sattıkcan, emri dokmadın, qovor yanırcı. Ha, son studiyatını ayrım yer var Türk'a. Devlet Talipan oğlu var. Aha. Ağam Ratti. Oğlum, Halipa değil, şuna xaqan var, qoşqı var. Ne hel qoş aşkına. Bu şeyler ağam. Şeyin var oldu, öldüm sonra ağam ne diyen olsam. Ayrım ederler artık. Şeyçe oturan yerde şu stüdyoda Beredi. evet, tamam. Onu dinleyelim Halipan. Bolsana başardım bunu. Yarım. Yerine getirip böyle. Halipan ödürüzünün değişti. O kadar aydınlan beri. Harpy elen Buğdaylı harpy elen Buğdaylar geçmen eletti galli İcim canım aydan hudi sesleri Yan balı ilmadan kulakta galli İçim canım aydan hudi sesleri Yan balı ilmadan kulakta galli Elin kaçıp Devilin nüketilir Timarlanıp taraşlanıp yasalan Al yanıktın alan kalgan kosolun İz bolu kadar yanıkta kalli Al yanıktın alan kalgan kosolun İz bolu kadar yanakta kalli Vade verdim edve kıyıda bakmadım Gecelerin etini yatlap yatmadım Solgun sana yadan sevgi hatlarım Kağıdı solu yürekte kalli Solgun sana yadan sevgi hatlarım Kağıdı solu yürekte kalli Yürüp ağlap görsem diğer dünyayı İnne gidip görün deli dünyayı Seveden utulun kendir bir yari Minin ilki sevim udukta kalli Seveden utulun kendir bir yari Minin ilki sevim udukta kalli Kağan ilde soluyup yürekte kalli
Yine bir näçe ýyldan men Hüseyin Hoca berdiğim aydımlaryny lezzet aljak. 40 ýyldan, 30 ýyldan, 50 ýyldan. Kimi dinlemeli ben? Hüseyin Hoca berdiğim aydımlaryny lezzet alıp dinleyecek ben. Sizin ýolunuzdan aýtýan aydymçylara degişdi bir sözüm. Şimdi var ya, şoğat belli olaymadı. Yani şu vaatki neticeden yani görüyen tıkı da halep var. Ne oğlumla var mı? Var. Oğluma maksat. Oğlum ayda aydınlanmaydı yani. Ölse öldüyor alıp. Ne var? Biz maksattan dinleyip bileriz mi şunu? Dinleyip bilirsin. Kanagattan bilir mi? Kanaatlanırsın. Yo halep o sizin fikriniz, sizin cevap, ben sizin cevap, neye mi cevap verdim? Bana suat ürçedik aydımlamdan ayda da öldüm tükürümeyeni dörüdücüm. Öldüm sağ. Sizin mi yok maksat? Aydımlamdan nime koy ya, malades. Benim aydımlamdan. Yok ben dinlederim kendi tamam ama. Maksat. Yok. Maksat Hoca verdi. Halipan hem öz ağın katı uluğundan bildiriyor. Şoň üçin täzelikden içinde hükmarda uğratdı. Halipan Hüseyin Hoca verdi bu aydımlaryny dinlesek zat begererdik. Inni Halipa, meni şeýle soraw wa. Bir topor tuğlumy ýaşdaky aydymçylarymyz bar da Halipa. Nime isleýärler? Şunu sizin cevap vermeňiz men haýyş edýär. Yerlikde cevap vermem haýyş edýär Halipa. Bir topor aydymçylarymyz 2 aydym aýtdy, 3 aydym aýtdylarda oza giyinip iPad satyn almaň uğruna çykýarlar. Aslında şu iPad'a 5 aydym, 10 aydym ma. Öz aydan aydymy? Öz aydymam däl. Halipalaň aydan aydymlaryny täzeden ölçe işleýär. Olaň öz pikiri işlemeli, dogry. Meni beýdiýsem olanlar maňa ters düşünmä. Inni 5-den 4-den aydym aýtdyň ha, dogry dämi? Men şu ýylyň köpeldesem gelýär, özüň awtys aydymlar bilen, täze öz eserlerine bilen halka gow aydymlar hödürläsim gelýär. Ýöne käbir aydymçylar onu hödürlänokda şu çaltyrak iPad almalyar. Şu çaltyrak iPad alsa dogrymy ýa? Aftersky aydym ýerine ýetirdi, dogrymy? Şu bir halipe hökümine bir jogap berme. Haýyş edýän halipe. Yani ol nähile dogry etmeli zat bar ýöne aslında aýsaň o, döretseň o. Bir aydym bolsun çokarsın, evet. Bana aydym diýip. Näşwat ýüzüne wagt, kimin aydym homma dagan diýip. Hawa. Gözü özüňiz saýtdyň ol. Şol men diýjek bolýan mädir. Şol özüň saýsaň ahar kimin aydym aýşy diýilse, diýmeli, homma dagan aydym. Düşündüm Halipa, dörüjünüňizi dowam edýär. Gidip otýar. Özüň şoňlar nime baraňda, özüň biraz ýanky diýen kereksen. Özüň dönem bir zat döredip, falanyň aydym diýdiler ýaly. Näşwat gözlerim senden doymasın, gözümde gaýgy bolmasın. Tan saçyk boýum göreýin, ýaşyň dakşalym, men aýdym gonşamy, Gonjarize goýum ýerine ýetirýär. Ýanky Koy canım aýtdy ony. Umuman alal aýtdy. Oğlanlar umuman ben diýjek bolýan bir şoňal döretseň at götürýärler, aýdym biraz şonuň goýunymy yarandyr, yaranmasa Radat öldürmeye odat bolmasa. Düşündüm Halipa, o ýöne men jogap alamak sizden. Men diýjek bolýan. Şu ýaky men diýjek bolýan adam. Şular bu iPad almalymy? Gijow nigatlar, bu täze döretmelimi? iPad'dan da durmy? iPad tap bolýar ýa. Şu iPad'y toýsok bolarmy? Bolar näçe? Olanlar. Nime näme üçin diýersin aýdyn? Adyny aýtdyrjak. Edil bir adyr aýdyn, şu näme diýin? Beni bir 10 näşgul bolanda. Bir toýda alyp barjak bolýar, bir näçe tügelemi, synaw diskarlamy dostlarym
ağalamı toyu bir hormat edip geldiler. Benim alıp barcı. Onu men plan dedim, ha siz oğlana daýyn dedim, sizden plan aýdym çyýdym. Garaşyp dur, ondan soň bu dur. İlki oğlana daýyn dedim. O taýda da gül ýaly jan size çalıp bilen usta adamlar otur. Atlaryny aýdyp durmaýyn, onu haýt toýdugyny bilip öldüňe terk düşünämedim. Bulan maňa näme dedi? Dedi. Golşan iPad'ım dedi. Goýup durmay dedi, maşyna dedi. Şonu alyp gelýin dedi. Benim gülýär sadanlar bar dedim, sen jany sesde aýdyp bilerdiň, gowy sadanlar bar, 4-5 tane jany sesde ýa-o hemme zat bar dep kılarny hemme zat bar dedim. iPad'da inne dedi. Ben şoňa jany sesde aýsaň dogry bolýan düşünip bilmedim mi? Ineme gynanýardım. Doğrudur. Yine bir zat bolýar. Aýdym işlesem sadanna da gerek. Yani yıkan çam çıkmaz ýara, onu ağlakan. Men onu özüm klassdaşym Ýaly Muhammed bilen ben toýda boldum. Öz dogan oglan Emin bari boçmara tamam. Onu hakyr boldy. Ýöne şol bir aýdym bolsa, mysal üçin hinden aýsam, pantaýatym öz sağlam özüme diýär. Bunu oran ýerde baýçy. Ustad oğlum, Tezgah Süleyman Qarabay. Onlar bilen bittim men. Yani çaldı da, yani da. Onun yank birliş, şun intibar çağrı neresi oğlum. Oğlum katı ustad oğlum, Tezgah. Şunun hemmeten o vaatların bu vaat kıyali falan da yok. Öğren ayıtmalı, çalmalı. Şimdi de. Hava. Sağlamdan künü gatı gerek de hanım. Senem öğrenmem ne diye öyle sağlamda diyeceğim. Gerek korktu ya. Mesele de. Şu aşır geldi 5 yıl. Tuğrım oğlum. İlkimin yanında kompüter çalıyordu. Şöyle mi? Ha. Sonra devlet aşağıdan yanında Nur Muhammed Latif ve Halifa. Allah var. Umuman bara yıkabır adam, namsal için planın yolunun aydıya değil yara. Sen himmetinin aydın dinlemeli, şun yolun aydıp neme der. Ya buna şu an Nuriyadı Halife anamda atava çağrı oluyor. Vallahi cümlet. Ondan öyle bir teke Rezevetski. Şu an aman bırak. Amat adı amaliyada aman bırak. Ağay. Tuğrım atavanın yolundan aydan olmamakyan. Düşünmeyecek bolýan solonu dinläp bermeli. Himmetini dinläp berip adın alýan da bir adamdan himme bir magazyna barsan himme haryp bir magazyna düzelen aktar. Şoň ýaly himme bir adamdan çöýdüben bolmaýar. Şoň üçin himmetinden gerek. Şahyrdan gerek. Oşu gerek de ama aydın oğlum oldu dedi gerek. Ağlayarım. Ama bulaydım aslında ara bir halifamda amandı şarifin aydın eken asli. Vahey. Onun Kısa tarifamı amandır şarif. Küt bazılar ayt meğer halifada aydandır. Dört bulu hedretem aytti. Umuman bara vaktinde kovaydım. Hiç vaktim Ben her ölçaydım. Ha, her ölçü. Bunu benim şol gördüm benim var aşağılaydı. Ayıp göreyim. Ha, şu halifalardan. Aydının bunun aydın var. Onun vaktinde kovaydım. Sayap Himra destanının. Ha, o destanın sen tanışmam o. Ha. O halifa bir geppesin ustayına gönlünü ne halifa sağdan namaz ha gel murada amel var. Ha. Mümkün olsa bir yerine yetip versen ne yapar? Başardığımızdan. Ya, onun ne bir raporsa başladı.
Getirerdim birdim nerede külli ağlayarım ayrılığın günüdür. Bizi görüp aylar günler tutulli ağlayarım ayrılığın günüdür. Ağlasana ayrılığın günüdür. Bir oktum dağdan taşa atıldım, Filip bilen bir doymadım otulum. Ben neyleyim gafil nefte tutulum, ağlayarım ayrılığın günüdür. Ağlayarım ayrılığın günüdür. Ayrılık yamanlar ölümden beter, yalancı 5 gündür devranlar öter. Bugün ayrılıktır bizden elbettir, ağlayarım ayrılığın günüdür. Ağlasana ayrılığın günüdür. Arşalı kayalı dağlardan kaçtım, şumpiliğin tüyde sana sataştım. Aşık imran yeri yoluna düştüm, ağlayarım ayrılığın günüdür. Ağlayarım ayrılığın günüdür. Ağlasana ayrılığın günüdür. Top 5'ten sonra olacaktı. Şeydi bu geplesi ekip edenden Sungren'in Cemlali. Yani bir topar Thomas'a sunumdan avatıydın aydımlanma dinlediler ekip edenden. İnni top 5. Senin hoca verdi. Siz Suat yaşap gören halifelerden iki adam dinlemeliyse kimi dinlerdi? Şu hakkalardan Ha o yaşap gören halifelerden. Evet, adam halifelik derece yeterli. Belki halife değil mülk bilir o. ama Şehirden mülk bilir. Yönü planaydı ya, hedilip dinleyen ya. Zaten ben bara 2 tane adam diyebilecekken dedim. Yani halifelerden hiçinin ervet göremem. halife zanıyordu. Bana gerek cevap ki. Sana gerek cevap oldu öyle aytmalıyım aylayın. Halifelerin hemmen için koyun. Şimdi Söz yok. Buna Atavay çağrılı hem bu nemene koyup giden ahkommet safar. Şöyle adamın aydımlarını var aslında. Haydım dörödeydim. Halk haydım dörösün. Beylekli ne aydım dörösün. İstesen istemeden dinledi bilen adam da söz yok. Sunun otuna ben hormat koyayım. Havanın Nuriyadı Halife'nin aydımları var. Nuriya Tokkay. Aman çağırıp. Aman Halife'nin başına bir o adam sesi vardır. Çağır hekim diyen hem adama bu ümitten adama da derler. Solum yankılara sağlamlar eden ruhunu
Sağ. Demek şular ha. Allah. Düşün. Bir söz bilen öz çağalangıda ünlü diýmeli bolsa haýsy aýt giderdiňiz. Ne diýmeli bolsa pesbärlik. Boldy şoňa diýet. Abi pesbärlik. Dördüncü soru. Yekinci aýdym dinlemeli, haýsy teman saýladysylar, haýsy aýdym dinlerdi? Türkmen aýdym, türk aýdym tapawdy, issenlik owaz. Näme owaz dinlerdi? Islenlik Mahtum Murat'ın sözlerini aýdalan dinler. Aleyke ömrüm olsun. Men şeýle şular ýaly jogaba garaşdym da. Aleypejan ömrüm uzak bolsun, sağ bolsun. Ben aýratym bir şeýle bir elim galdyryp beýgirmal bolsa halifete sağ bol diýetim öýle näme sözüm ýetmediňiz. Ene sizden bir näçe halifeler ýazdyk, bir näçe ustadlar ýazdyk. Olaram sağ bolsunlar. Hawa ben size ýene bir gezek Gonç Allanazar toparynyň adyny köp sağ bolsun aýdýan halife öz şagirdleriňiň adyny bir topar şagirdleriň haýyş etdi. Söýün halifany ýaly diýip yine bir tane Han lezzetini kafe ustadı yargıya bakıyor. Şu oğlanın gıyılan adının köp sağ olsun aydan halife canına sağ olsun. Söyledim onun sonuna bir aydatını verilen adını ne mi aydatını verirse o vardı ular kimi bir yetiretini verirse yine 3 tane kamera halife bastığını. Birinci dene var abi boşan. Şu ediyen işleminde isinlik canına sağ olsun. Ama oğlanın var yine. Var abi ahir aşık yazgılar da aşılar. Hava. Kat ulu işe diyen de o. Daha canlara ömrüne uzak olsun göreceğim o halifeleri. Ne suadı sen doğrusu mene var abi. Tizinin Rıza Dayhan'ın Bahadır. Şu tarzda televizyon etse işleyenim var. Hemen hemeler bağ oluyor. Suadı senin hep birinci gedek. Var abi. Demedi ayıktığımın der sağ ol. Ömrüm yok oldu. Elbette Hudacan. Her kiradın vaat sağadan mıdır? O arada neme yok. Orada sebep olmalı. O arada neme yok. Diyenini katı ulu işe diyenim. Kafeye gelirim, sağ olsun canına, sağ olsun. O gel bu kafeye. Oraya kaldım. Geçen senden ustadı yat gittim halife geldi. Silap eden nemelerine katı minnettar. Hem oğlu halifelerin adından, öz adımdan, başkalarının adından. Mumar, canım sağ olsun, göreceğim, o olsun, ozukluğun, ağat olsun. Başını eğitilmesin, ama dine yaşlılıkta yattan alayım. Göreceğim, o olsun. Yurduma parahat anlayacağım, arkada sevdağım. Hayatında. Ulan devlette yaşayat kurçak geldi. Ne devlet, ay Mehmet'ten. Son için katı minnettar. Sağ ol. Canım sağ ol. Göreceğim o ol. İşinde üstünlük. Ediyen işin tüveleme katı ulu iş. Anladı. Mene başka hissettiğim yok canım sağ olsun göreceğim o olsun. Tanrı arkasını silap. Öyle de tanrı kadar halife. Şibidin oğlanın da hemme. Hava sağ olsun oğlum. Sağ olsun. Hava. Görüşüm. Canlar sağ olsun. Hemmetin. Toyda görüşelim. Hava şeydi. Sağ ol. Sağ ol. Ine mehran atanlar halifan öz adından bir qovardılar eşitmek bu ardulardan soň gatty bir kosmos ardu hükmanynda hem kanýan sebäbi şu aýdylan ardular biz hemmemiz üçin netlenen ardular mukanýan. Şular ýaly oňdan dünýäni awa bir sungatly, dörejlikli, bagtly durmuşy bagşadan edip arkadalyk gahryman derdarymyza köp sawatyn aýdýan. Goý olaň elmi dama tutumly işleri rewajlara besensin. Mehmanlar, Gonç Allanazar toparynyň daşlaşma aýratyn YouTube kanalynyň her gün sizin haýyş eden adamlaryňy men jaňa diýendir. Şu mehmanlar hökman solatda geçilen ýoly haýyş edip çagyrýan. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Siz meni ýigrenme, menim sizi gowurýar.